Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 ýylyň 29 dekabr hepdeniň anyny güni. Siz meni başlan, men häzir tehnika açyk mümkinçiliklerimi betirek, şoň üçin men efiri açyk çekmeli boldum. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýasynyň kanallarına. Şuňky temamynyň ady Türkmenistanyň gelip gowuşan birnäçe habarlar. Gelin şu barada biz gurrun edelim. Ine gepleşigimi başlamakam men birinji bilen bir gynanç habar aýdyp geçjek. Şu gün Russiýa, Ukraina ýa-ni giýje 5-den başlap 5 sagatlap 148 dürli görünüşli bomba goýberdi. Köp jaýlary adamlar öldü. Bu raketler Ukrainanyň hemme ýerine diýen ýaly düşdi. Dnepr, Zaporojye, Kiýew ýaly ul şäherler gom düşdi. Bu köpçülüklerin bombalandırış kampanyası Ukrayna'nın ähli şäherlerine ve raýat infrastrukturasyna zarba urmak için pilotsuz uçorlu ve raketalary şol sanla hipersonik ukryplar raketalaryň Russiýa urandy. Çağa doguryan hassahana, söwda merkezine ve ýaşaýyş ýerlerine raketalar zarba uruldy. Biýüne adamlar öldü ve onlarça adam yaralandy. Bu weyrançylykly uruşdan 2 ýyl töweregi wagt geçen soň Putiniň maksadynyň üýtgemediligi dünýä üçin açan ýatdyrtma. Putin Ukrainanyň dünýä kartasyndan aýyrmagy we halkyň boyun edirmäge finansiýar. Biz Ukraina halkyny gollaýar we uruşyň tiz wagtyna durdurulmagyny talap edýäris. Ukraina halkyna paraha tapman arzu edýär. Hormatly vatandaşlar, men bir kizjik video size görkezeyim. Şuma manysy ýetdi. Bir minut. Men häzir tehnik mümkinçiliklerim oraýaly ýa-ni urulýan ýöne şonu da nähip bolsa men size görkezem. Ine şu ýerde vatandaşlar, hormatly vatandaşlar, siz görüp bilersiňiz. Ine şul bombaň düşüşi şu birinji şäherine ýa-ni Zaporojye bomba düşýär. Ine şu ýerde de Zaporojye bomba düşýär. Bu mektebe bomba düşýär. Ine köçede bolup geçýär. Сука, пиздец! Капец! Şu ýaly mektep, hasahanlara ýa-ni bombalar düşýär. Не знаю, поедет, а не поедет, у меня пары, у меня стекла, все повылетало. Есть, есть! Давай, Ine şu Dnepr'da bolanda, ine bulan Kiýew. Görýärmi? Я себе, ебать, нихуя себе. Ine hormatly vatandaşlar, şu realdatlar bolup geçýär. Ýagny sizin görüşiňiz ýaly uruş gidip dur, gazaply uruş gidip dur we Russiýa diňe ýa-ni harby gullyklaryň kazarmalaryny ýa-da harby ýa-ni goşunlar däl, eýsen banisalary, hastahanalary, merkezler, mektepler bombalaýar. Elbetde şu uruş uturmaly. Sebebi hemme daha diplomatik ýagda da çözüp bolýar. Hormatly vatandaşlar, bizimle öýe temamyza gelelim. Gelin Türkmenistanyň bize bolup gowuşan habarlary edelim. Birinji habar. Ine Türkmenistanyň Beýkan prezidenti 2023 ýylyň 27 dekabrynda üýtgeç karar çykardy. Russiýa Federasiýasynyň grajdany bolan aýdymçy we kompozitor Anna Vladimirovna Shuroshkina ýa-ni Nusha lakamly bir aýal maşgala Türkmenistanyň at gazanyň artisti diýilen ad berildi. Ine men bir düşünmeýän zadym, egerde siz düşünseňiz komentarda ýazyň. Bu aýal maşgala nede türkmençe bilýär,
ne de Türkmen diline aýdymaýar, ne de Türkmenistan barada aýdymaýar, ne de Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyna ar gatnaşyklar gurup ýanky 1 ýyl 2 ýyldan bäri işläp gelýär. Haçanda bir idiot ýurda gelse, ýolbaşy bolup, onu şo ýurtda idiot kanunlarym çykýar we şo ýurt idiotçylyga ýykylýar. Ine Serdar Berdimuhammedowyň karary. Bizde näme başga karar ýokmy? Bizde näme başga gahrman ýokmy? Ya bizde näme at gazanan artist ýokmy başga? Ýagny berilmeli karar boýunça, ýagny şol artistler bar bizde. Ine men size şol nimeni görkezýän, poстановлениýany görkezýän, şu ýerde ene Serdar bir minut. Ünsverseňiz, ene şu Ksyuşa diýilýängi, ene şul. Nuşa. Ene şulgy, ene şu ýaly karar çykardy Berdimuhammedow. Men size görkezýän, ene bir minut. Так. Ine, певица Нюша удостоена почетного звания заслуженный артист Туркменистана. Туркменистан ат кадамынын артисти. Указом президента Туркменистана Сердара Бердимухамедова российской певице Анна Шурочкина Нюше присвоено почетное звание заслуженный артист Туркменистана, сообщает агентство Туркмен Дövlet Хабарлары, ТДХ. Этого почетного звания российская исполнительница Нюша удостоена за особые заслуги укрепления дружбы и братства, добрососедства и сотрудничества между народами Туркменистана и Российской Федерации, многолетних отношений между двумя странами в культурно-гуманитарной сфере, а также учитывая вдохновенный талант и достигнутые замечательные успехи в развитии музыкального песенного искусства, говорится в указе. Була ýazmaşgala, ýanky öz ýeňişlerini, öz ýeten derejesini Rossiýada ýanky amala aşyrdy, Türkmenistanda däl. Näme sebäpli Türkmenistan muňa atgalan artistini berýär. Ýöne men şuňa bir jogap tapdym. Sizem jogap ýazylsaňyz kommentarida ýazyn, ünsberiň. Häzir men size görkezýän. Ine şu ýerde bir minut. Şu ýerde ine Putin bilen duşuk bolýar 27 dekabrda. Ine şu ýerde Putin bilen duşuk bolanda, ýanky Rus halkyna ine Türkmenistanam ýanky men Rus halkynyň guly, men Russiýa prezidenti guly Serdar Berdimuhammedow Russiýa ýallaklyk etjek bolup, şu Nuşa diýen artista ýanky Türkmenistanyň atgalan artisti, artist adyny berýär. Hiç ýeri основание diýene, hiç ýeri argument ýok, hiç ýeri many ýok, hiç ýeri sebäp ýok. Oňa garamazdan ine Putin'in elini gysar ýaly we Putin şundan öz guly ýaly seredip şundan gaty görmedi ýaly, ine şu ýaly ýallaklyk häsiýetlerini edýär. Bular ýanky ýallaklyk bilen diplomatiýany düzetjek bolýar. Diplomatiýa ýallaklyk bilen düzelýär. Diplomatiýa Türkmenistanyň güýçli diplomatlary Türkmenistanyň daşky siýasatyny dolup çünde alyp baryp Rossiýa bilen gidişip konkurent bolup Rossiýanyň ýanyna kompetentli, ýagny hemmeden düşünýän, akylly, watanyny goraýan, watanyň bähwidini saklayan diplomatlar ine şuraya watançylygyny Rossiýa bilen deňeden gidişmeli, deňeden bolmaly. Onu edilmän soň ine şuraya ýallaklyk etmeli bolýar. Ýallak ýoluna gelen kakasy, Niýazyň elini owşap ýören Türkmenistanyň milli lideri bolmadyk, Türkmenistanyň gahrman milli lider bolmadyk, ine bir kezzap, öz kezzap ogyny goýup, ine şuraya kezzapçylyk edýär. Ananyň Türkmenistanyň atgalan artisti bul Berdimuhammedowlaryň ýanky statusy däl, bul biziň watanymyzyň, biziň döwletimiziň, biziň halkymyzyň statusy. Onu birine öz ıhtiýarly bilen bermäne hiç haky ýok. Manysy sebäpdir. Ine şu ýaly gadagan kararlar çykaryp yine de ýanky falsifikasiýa edip, maşençilik edip ýöler, hatda dürüjülük işlerinde. Hormatly watandaşlar, biz çykyşymyzy dowam edelim. Ine men size inlik habar aýdyn. Ine ýene bir habar gelişdi. Türkmenistanyň içinde gelen maglumata göre inni Türkmenistanyň täzil bayramçylygy ýatyrjak bolýar. Onun sebäbi İran İslam Respublikasynyň, Afganistanyň, Talibanyň
Taliban hükümetinin talaby esasında ve hem vilayetlerin halkının hem qahar gadaba gelen sebäpli adamlar üçme diýýär. Şu argumentlerin hemmetini nazara alyp Täze bayramy düýüplü ýatyrjak bolýar. Häzirlikçe diňe Aşgabat şäherine gödüňünde eden bolýarlar. 31 dekabrda hemme vilayetlerde akşam gün yaşansaň topor bolup dosiýalaryň aýlanmaga polny gadançylyk etdiler. Uçuskowlar aýlanyp öňüne duýduruş berýärler. Men muny ýanky vilayetlerden hemme ýanky vilayetde ýaşaýan ýaşaýjylardan maglumatlar aldım. Şular ziýrine waýdýar, gaharyny aýdýar, marada şuna meni ýapdylar. Bizim näil çağçyklarymyzda bayram näil edel, öň bir bayramymyz bardy. Bizim däpdesturymyza gelmese de indi bir enli edipdir bu bayrama. Bütün ýanky dünýäde täzil, näme biz edemdik. Ülkenin mesele görkedeýin häzir ine bizim bir kanun prezidentimiz bir minut. Ünsürün vatandaşlar mesele görkedeýin. Ine şu ýerde bir minut. Ünsürün bolsaňyz ine şu parahat diýilýän, ýagny bir minut. Ine parahat diýen info Neytral Türkmenistan gazetini berýär. Ünsürün. Ine şu ýerde Serdar Berdimuhamedov täzeli belli. Aşgabatda eger gadançylyk bar bolsa, näme şulardan Aşgabatda çağlar ýygnap täzeli bayram belläp adamlara niýetler aýdyp ine şu ýerde 22 dekabrda ine ýolka diýär, täzeli belli. Ine çağçyklaryň arasynda Aýaz baba da bar. Bulun bizim däpdesturymyz däl, näme bu öz ideýa ýöne bizim halkymyza itdiren okşany. Bana düşündürün yarın komentariyada ine şu ýerde Aýaz baba da bar. Ýanky ol Snegurçka da bar. Şu ýerde çağçyklary bir topar eşikleri giydirip bizim nimelerimizi ýöne şonu da giydirip ine däpdestur bolup belliýärler ýöne ine Türkmenistan sanyşlygy diýär. Bagtly durmuş mu? Bagtly çağlaryň durmuşy. Bagtly çağlaryň ýanky döwlet diýip aýdýar. Ýöne gynansak da bize şonu etdiren. Ine men ýene bir zat belläp geçek bolýar, men şu ýene de gazetlere ünsürüm. Diňe Gurbanuly Serdar başga zat ýokdur. Ünsürüm. Gurbanuly Serdar. Ne bäýerde de derdim. Serdar. Ine hemme gazetler şeýle. Ine mysal üçin Serdar Özbekistanyň gazeti. Ine Gazeta Uzbekistan, bulun merkezi gazetanyň biri. Şu ýerde ine ýazylýar, voz avtomobili, elektromobili в Özbekistan планируется ограничить. Ýanky maglumatlar berilýär. Ine şu ýerde mysal üçin назначен заместитель министра иностранных дел Узбекистана. Ine hökümetdäki bolan wakalar ýazylýar. Куда сходить на выходные в Ташкенте? Ine 6-njy bazar niye barp bolýar? Artikul Азия кабель исполнилось 10 лет. Ine bir ýanky wakalar boýunça düşündürýär. Шерри автомобиль планирует представить получаем гибридный автомобиль. Утвержден бюджет Ташкента. Ташкентский и Магаданской области объявлена лавинная опасность. Ine halky ýanky öňünden duýdurýar sertap bolan şu ýerde ýanky garlar aşak gidebilýär. Ýanky betbaçylar duşaýmaň diýip aýdýar. Ine bütün dünýä halkara ýanky nimeler boýunça ine maglumatlar. Второй штат США запретил Трампу баллотироваться в президенты. Новый год Сустелекомом компания представила месяц приятных акций и бонусов. Поездка
Özüňiz görüp bilersiňiz-de, ine şu ýan zatlar bar. Bizimki bolsa ine şu zatlardan ibaret. Haýsy gaýdaşlaryň ine Türkmenistan. Şulam şeýle, ýa Türkmenistanda diýdi. Ine şulam şeýle, unutýan. Şu ýerde de Serdar, Putin, Serdar. Ine kitabyny çykardy. Biz kitaba aýratyn gerer sebebi bul bir maskarçylyk. Ine hormatly watandaşlar, şu ýandaatlar bolup geçýär. Mentide şu zatlary görkezýän özüňiz düşünýär. Türkmenistan beýlik döwletleri ýaly. Türkmenistan üýtgüşik diktator Demirgazy Koreýa döwlet. Hatda Özbegistanyň diktatory bar diýär, bu relat ýok. Bu bir maskarçylyk. Ine ýene bir habar men size aýdaýyn. Sizin bilişiniz ýaly Türkmenistanyň bilim, ilim, sport we sağlyk boýunça vice-premieri, ýagny prezidentiň orunmasary Nurmuhammed Amannepesow Türkmenistanyň ýaşlaryň bilimleri ösýär, ýaşlary uly üns berilýär diýip Serdar Berdimuhammedow raport berdi. Ýöne şol wagtda ýaşlaryň ýagdaýy katastrofa ýagdaýda diňe aglaşýar. Men bir zat ünsberdim. Haçanla kabinet ministrinde bir zat öwüp aýtsara diýmek şu ýerde uly katastrofa bar. Bolmasa şonu aýdan oklar. Paxta plan doldy ise diýmek dolmady. Plan edildi ise diýmek edilmedi. Türkmenistan milleti ýa-ni sany artdy diýse значит artmady. Ne şu ýaly ýaşlary uly ýa-ni höweslerini uly mümkinçilikler açýar diýmek katastrofa. Men şonu häzir size suwd edýän. Ine bir mysal. Türkmenistanda ýaşlaryň arasynda Ilaytada okuwçylaryň arasynda şeýle bir neşekeşlik köpelýär. Mümkin dagdy. Aşgabatda, Ilaytada, diskotekalarda, kafelerde, ýa-ni naşnal klublarda, mary, leva, bayram alýaly ýerlerde şol neşekeşlik ýaýrap başlady. Goşa çynaryň içinde ýa-ni enerji. Red Bull ýaly Türkmenistanyň goşa çynary çykýar, şoň içine baralgin goşýarlar da içýärler. Ýa-da kolanyň içine hem baralgin hem gözdermany goşýarlar da ýaşlar şonu içýärler. Ýa-da ýa-ni baralgin bilen gözdermany garyp, maziýaly paraşok edip, şonu diliniň aşagyna goýup gidip ýörler. Öýden mektep okuwçylary topor bolup mektepde ulanýar şonu. Hudaý saklasyn. Şol nasyal diliniň aşagyna goýup, şol hatdan nasal, ýa-ni gadagan bolsa, gadagançylyk hökmen başga tarafa geçýär. Başga ýa-ni ente gadagan edilmedik zatlar ýaşlar tapyp şonu edýärler. Ine biziň ýaşlarymyzyň geljegi ine şundan ibaret. Biziň ýaşlar ine siziň bilişiniz ýaly biziň geljegimizdir. Ine şular narkoman neşekeş bolup gidýär. Narkotik bolmasa da öýler tapýar barýar we şonu diýär. Aşgabatda da ýürüýte satylýan ýerler bar. Mirde, mikroraýon Mirlarda, ýa-ni diskotekada, naşnal klubda, kafelerde ýürüýte ýerler bar. Bunu topor bolup satyn alyp, oglunlar, gyýlar üýüşip şonu edýärler. Hatta gyýlara öwretip başladylar şonu. Mysal üçin Bayramali şäherinde döwünji orta mekdepde eýýän diýip destury bar şol wagtlar. Şol zäherli keyp üçin zäher ulanmak keyp üçin. Ol eýýän ýa-ni her gün okuwçylar şonu edip gelýär. Ahir bir gün şolar adam öldürip başlar, kelletip edip ýene bir zat edip başlar. Şo zatlary ünsbermän ine Amannepesow, Nurmuhammed Amannepesow biziň birinji ministr ýagny Serdar Berdimuhammedow birinji orunmasary ýa-ni vice-premier bilim boýunça ýaşlaryň ötüşi boýunça ýa-ni medisina boýunça we sport boýunça adam raport edýär, bu hakykatdan bolsa katastrofa. Ine Mir mikroraýonunda ýerleşen orta mekdeplerde topor bolan ýa-ni şol keyp üçin zäher ulanyp gyýlary öwredip diýerräp ýöler. Ýa-ni bulan bolşy zady bilir ýa-da şoň ýa-ni şol keyp üçin ýürüýte neşäni ulanýar. Ine Aşgabatda açylan diskotekalarda men aýdyp geçdim. Kafelerde, ýürüýtürleşdirilen ýerlerde şonu ýaşaryp barýarlar.
Ya yaşaň bir alýada topar bolup öýlerdi. Ya biriniň öýüne ya köçürürdi. Gillerim şonu ýa ulanýar. Men size bir video görkezdim şu barada. Ine video görkezmäkem ine men bir Türkmenistanyna ul derejede işleyen Lukman'ın analizini size ait bereyim. Şu içkiler, şu yaşarın içen zatları, baralgina, yani enerji, şu baralgin koşup ya da Coca-Cola baralgin bilen gözdermanı koşup şu ulanyan zatları içkiler sünkler postlaştırıyor. Kovşotlaştırıyor. Beynin öýjüklerinin meýerlerini, öýjüklerinin dokumlaryny öldürýär dogry. Demek ki bir işte yani bolýar. Başka dady on ziyan adam üçin. Yaşanyň aň düşünjesini ilmden we bilimden gaty daşary düşürýär şu zatlar. Diýip Türkmenistanyň ul derejeli lukmanlar analizin esasına zeýrenip görüň berýärler. Ine men Fransada oturup bilýän şu zatlaryň bolýanyny arkadagy terda yaşlar üçin bizim yaşar dayanjymyz diýen kitabyny ýazan Kezza ine şu zatlar bilmeýän kitap ýazan bolýar. Masal çok dämi? Gelin men bir kiçik video görkezdim şu wagtda ýa-ni şu zatlar düşünýän bir kiçik video görkezdim. Ne yaş Ünferin şu yaş giydiler, aral içmeye anıda durdum. Şu yankı neşe dermanından yatap, oğlunlar ve dinledin ulanýarlar. Bu olsa bizim yaşlarımızın geleceğinin yankı geleceğinin bit parçaları getirýäni görkezýär. Hormatly vatandaşlar, yaşar bizim dayanjymyz diýen kitap ýazan Kezza, Serdar Berdimuhamedov şu zatlar bilinokmy? Türkmenistanyň hemme pudoklaryny, hemme ýanky uğurlary, ulumlary katastrofa getirdi. Häzir bolsa Türkmenistanda pulum ýok, ylgap pul berip ýörler, ataly ogul. Sebebi arkada şäherine 3,5 milyar togdurar. Ýanky başga ýerlere guluşlara bir topar milyardlap togdurar, uğurladylar, hem yerden kardanlar, indi baran ýeri ýüzlerini urýarlar. Karlaryny kaçan berjek? 2024'te pul ýagdaýynyň katastrofasy bar. Häzir Türkmenistanyň ýanky Irana bir topar ýükler dur, 6 aýlap. Şu ýükler salanoklar. İçinde kombaynlar ýanky ýürüýte durmuşda ulanýan maşinler, kriwýan maşinler diýdi, telewizorlar, ýene urdatlar dur. Ya şolar gelse doldurup uçup gidýär ýokary. Sebebi şol import gelenle ýanky valyuta daşna çykýar. Valyuta bolmagan soň şonu saklajak bolup şu ýükleri goýberdiler Türkmenistana. Ine şu ýaly iskusny ýagdaýda valyuta saklanýar. Iqtisadiýat işlenok. Iqtisadiýatda diňe hökümet gazy çykarýan we newidi çykarýan öňümleriň pudoklary işleýär. Olam diňe daşyna bizim TV waýlyklarymyzy satmak üçin işlep ulanýan zatlar işleýär.
Türkmenistan pıtradı botylar. Türkmenistan'ın baylıklarını uğurlap, bular uğurlayan baylıklarını yönü elinden gidir ya. İdiotlar da. Putin yalıkları, Erdogan yalıkları bir gerek bolmajak guruluşlar edip o yerde biznesmenlere gidir yapılır. Ne öğürleri bayap bile. Uğurluya elbette. Ne de Türkmenistan bayıya. Ne de Türkmenistan halkın bayıya. Pul idiotlar. Ne şu yalı haber. İnni haber'a geçelim, hormatly vatandaşlar. Ine men size görkedeyin inni haberi. Üçüncü haber. Türkmenistan'ın yolu tündäki gaz ojagynyňky yataklarının Xitay'a iýerlen TV gazyny bir ýylda 55 milyard kubometrden 85 ýa-da 100 milyard kubometr gazy birden Türkmenistan boyun aljak bolup iýerse onu ol uly TV'ge betbakçylygyna getirýär. Yer titremesinin güýçlenmegine, ýani ýeriň aşagyndaky gatlak daşlaryň sürtülmesi esasyny uly weýrançylyga getiripdiler diýip Türkmenistanyň içindäki hünärmekler aýdýar. Egerde Türkmenistan yerden alyan gazyny 85 ýa-da 100 milyarda galdyrsa, ýani Xitaýa ýa ýene bir ýere, bular hemme zat şu satyp bolýan zat satjaklar atalogulykdy. Şu galdyrmagy şol ýani 55 milyardan 85 100 milyarda gazyň galdyrylmagy bular üçin bir mesele däl. Bir satmany yer tapsa bular satjak. Onu yerin aşağına boljak betbakçylyk, ýagny Afganistan, Türkmenistan, Özbekistan, Iran, hatta Pakistan döwletine çelli uly täsir eder diýip ýurtda işleýän ýokary bilimli hünärmetler tasdiklýarlar. Ýene bir habar bar, ine hormatly vatandaşlar, inni habarga geçelim. 4-nji habar. Şuň Balkan welaýatynda güýçli tozanly tupan turdy. Men size bir video görkedeň şu barada. Ine şu ýaly habary siz hiç wagt Türkmenistanyň watan programasyna görmersiňiz, ine şu ýaly ýer tupan turdy Balkanna, beýleki welaýatlarda turýar. Onu biz aýdyp opozisiýa aýdyp geçämese Türkmenistanyň o habarlar eşitilmeýär. Weýrançylyk bolsa da, ölümçilik bolsa da aýdylmaýar. Gynansak da ine şu ýaly kataklizmalar dörap başlady. Men indiki videoňy gözük bolýan bu aeroport boýunça. Ine serdim. Nähili daşyndan gelýän watandaşlarymyzdan organlar pul alýarlar. Bu goryan organlar däýerler. Olar öz halkyny talaýan talamançylaryna döndürdiler. Aeroportda sen ýa aýagyň basan wagtyň eýýam senden pul alýarlar. Sen sotkan alýarlar. Bahany tapjak bolup, hatta soňky liniýa barynda da hemme bahalary geçende de ýene de puluňyz ýoklar. Ine Türkmenin hukuk koruyan organları talamançılar bolur. Türk dünyada daş yurtdan gelen vatandaşlarımızdan gidaýlar ýaly talamançylyk edip näme alyp bilse alýarlar. Gelin şu video seyredelim. Look at me habibi. Dubai please get it. Look at me habibi. Dubai please get it. Yine bir men görkedim saklajak ekrany. Şo ýerde görürsiňiz näme pul alýar. Ine serdim. Ýanky soňky sallat kimmi bilemok hukuk koruyan gurumanyň vekili şundan
bir zat dilýär. Olum jüýsünden pul çykarýar. Ünsörün. Yine elinden alýar, terdim. Ol çykdy, bul pasport da elinäki. Gowy serdim. Şol waýanyň eline, waýanymy, polismi, MHM'mi, migrasiýamy. Ol saniýe puly, ünsörün. Look at me happy. Saniýe da beýleki, egerde eline pasport görünme bolsa, adam giden soň, ýa-ni eline hiç hak bolmaly elde. Eline şol pul galýar, pul ýygnışdyryp, atkryt alýarlar şunu adamlardan pul. Dubai Jeep, let's get it. Look at me habibi. Dubai Jeep, let's get it. Bags. Ine vatandaşlar, men size görkezdim. Türkmenistanyna talamaçylar, hukuk goýan organlar nähili bizim vatandaşlarymyzy sen Türkmenistanyny aeroportda düşünden soýup başlaýar. Ine şoň üçin bizim vatandaşlarymyz Türkmenistany terk edip gitmeli bolýar. Ýaşar ýaly döwlet bolmady. Şu iki sany idiot, ataly ogul Türkmenistany dolandyryp, öz kezzap siýasatyny görkezip, ýa-ni ýürüdip, ine şunu geldik. Hormatly vatandaşlar, biz täzelikleri gowuşurýan şu bizim vatandaşlarymyza köp sag bolsun aýtjak bolýar. Hökman şurýaly, ýa-ni Türkmenistanyň bolup geçen datyry daşna çykarmaly. Daşna çykarmasak, ine içinde görüş bolmaýar. Şoň üçin biz hemmäňe haýyş edýär, näme bir kamçylyk baha bolsa, istinlik adamyňy çykaryp görkezin. Oturmaň, gorkmaň, siz ýekedär. Opozisiýa her wagt sizi gorlar. Ine ýadyňyzda bolsa, soňky men videomda sanatlar boýunça aýdyn problemamyzy hükümet köp wezipeli ofisierleri tutsak edipdir we çäre beripdir. Ol bizi beğenir. Hükümet bizim tanqidimize üns verip, yani Türkmenistan'da düzeliş işlerini edýär. Egerde şol kezzap bolsa da Serdar ve Gurban Bermuhammed bolsa da düzeliş ba, bilkiç bolsa da ba olan bellek geçişine edýär. Hormatly vatandaşlar, ine polis, MHM ve başka organ işgärlerine men ýüzlenjek bolýar. İki sany kellesi giden idiotlar bizim vatanymyzy katastrofa edýär. Türkmenistanyň işçilik, konvertasiýa ýok. Adamlar Türkmenistandan çykarmajak bolýarlar. Olaryň adat hereketleri, adat pikirleri ýok. İnternet işledilen ok. Diýmek häzirem we gelecekde ösüş bolmaly. İnternetsiz ösüş bolmaýar. Ol hökümet organları açyk internet bolup dünýäni arlak edip ýörler, onun tok ýok. Diňe bizim dewaýlyklarymyzy iki elli prezidentler oğurlamak bilen. Siz namusly ve vatançy bolsaňyz, özüňiz ýaly vatançy, namusly, hakyky türkmen patriotlar tapyňda birleşip başlaň. Halk galanna sizin goşulmaly bolarsyňız. Halk yetmeli derejä yetdi. Inni biz diňe galmak bilen. Hormatly vatandaşlar, ine şunuň bilen men öz efirimi utarýan, siziň hemmäňize birinji bilen janlylyk arzu edýän we biz hökman Türkmenistan'a azatlyk getirir. Biz hökman Türkmenistan täze siýasat goýup, täze ýolda, ösüş ýoluna, halk üçin döwlet gurar we ösüş ýolda barar. Sag bolun, hormatly vatandaşlar.